Sanmyzyň hormatly mihmany dutarsyz durmuşy göz getirip bilmeýän. Şu bir adam sınna maqtulyň dutar bar diýdi. Şu hasby deňizinden hem Amerika gitmeli. 2 safar gitdim men şunu. Bir safar gidip tapmadyk, soňra men eýdip tapdyk. Şu öýüne bardy onu. Bermen şu alyp gideýin diýip etmedi. Ne şun ödünün dutarı şu kulluyorsa. Yasan yönü çalan dutarı şu. Arkadamın kitabı var. Ne şu kitapta qatken malumat var da bizim şu yan kitabımız. Minnetler biz arkadamıza. Şu da bahasına yetip olmayacak kitap şu.